cemalar cansız zadın doğruluğunu, cansız zadın vesile tutulyanlığını, cansız zadın adama hayır verýärligini Kur'an-ı Kerim'de ayet var. Olar düşünmeýärsiňiz. Özüňiz eşitensiniz riwayatyny Yusuf aleyhissalam köynegini Yaqub aleyhissalama onun öz barmaqa urgatdy. Yusuf aleyhissalamın köynegini Yaqub aleyhissalamın yüzüne örtülende näçe ýyl oglundan aýrylyp 40 ýyl oglundan aýrylyp ağlap kör bolan gözüni köynek dep açmadymy jemaatlar. Köynek vesile bolmadymy şoň gözüni açylmany. 40 ýylky kör adamyň gözüni Yusuf aleyhissalamın köynegi degen açyldy. Kur'anyň aýaty fertadda basira şo köynek edip yüzüne berilende gözü gaýdyk geldi diýär Kur'anyň aýaty. Ina cemalar bir cansız zat vesile bolly. Ola kabrda yatan öwliýalar Allah'ın velileri dir wagtyndakydan kabrda beter güýçlenýär ruh olar. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hormatly musulman doganlar, bu dersimizde Yusuf surasynyň 93-nji aýatynyň tefsiri, düşünürşi barada durup geçeriz. Sebebi dini ýoýan bidgatçy soplar Allah Taala'nın bu aýatyny ýalňyş düşünürip, öz ýalňyş düşünjelerine göre bu aýaty vesile delil getirýärler. Hakykatda olaryň diýen zady bilen bu aýatyň hiç hili baglanyşygy ýok. Dersimizin dowamynda buna özüňizem göz ýetirersiniz. Yusuf surasynyň 93-nji aýatynda Allah Taala Yusuf peýgamberiň öz doganlaryna şeýle diýenini habar berýär. İzhabu biqamisi hâzâ fe'alquhu ala wejhi abi ya'ti basira wa'tuni bi ahlikum ecmaîn. Bu köynegime akidin we köynegi qakamyň ýani Yaqub peýgamberiň aleyhisselamyň ýüzüne goýun, gözleri açylar we ahli maşgalaňyzy alyp Misre gelin diýe. Allah Taala Kur'an-ı Kerimde Yusuf surasynda Yusuf peýgamberiň başyndan geçenleri bize habar berýär. Bu wakan gysgaçasy Yusuf peýgamber ýyllardyr kakasy Yaqub aleyhisselamdan jyda düşýär we Yaqub aleyhisselam ogly Yusufy göresi gelip gynançdan gözleri kör bolýar. Ýyllar soňra Yusuf peýgamberiň doganlary Misre barýarlar we käbir wakalar bolup geçýär. Soňra doganlary Yusuf aleyhisselam tanap öz doganlarydygyny bilýärler we Yusuf peýgamber doganlaryndan kakasy Yaquby soraýar. Ve olar Yaqub peýgamberiň Yusuf aleyhisselamy göresi gelip gynançdan gözleriniň kör bolandygyny aýdýarlar. Şonda Yusuf peýgamber doganlaryna köýnegini berýär we ol köýnegi akidip kakasy Yaqub peýgambere berin, köýnegi ýüzüne ýapsyn, gözleri açylar diýär. Yusuf surasynyň 93-nji aýatynda Allah Taala Yusuf peýgamberiň şo sözüni bize habar berýär. Bu köynegi akidin we köynegi qakamyň ýani Yaqub peýgamberiň aleyhisselamyň ýüzüne goýun, gözleri açylar diýdi diýe. Yusuf aleyhisselamyň doganlary, qakalary Yaqubyň ýanyna gaýdyp barýarlar we gow habar buşlap Yusuf peýgamberiň köynegini ýüzüne goýýarlar we Allah Taalaň izni bilen Yaqub peýgamberiň gözleri açylýar. Inni bidgatçy soplar şu aýaty delil tutup ölüleri vesile tutunmagyň delili diýip şu aýaty aýdýarlar. Birinci bilen her bir musulman şunu bilmeli, Kur'an-ı Kerim'den ayet okap özünçe anamdar tefsirlerde yok şekilde tefsir etmek bolmaya. Ayetlere düşünmek için ulu alimlerin tefsir kitapları okalya. Çünkü musulman doganlar Kur'an-ı Kerim'i tefsir etmek, din uğrundan okan her kimin, her Arapça bilýäniň, her ahunun işi däl. Yusuf surasynyň 93-nji aýatynyň tefsiri üçin ygtybarly tefsir kitaplarymyza barsak, hiç bir ygtybarly tefsirde bu aýat bidgatçylaryň diýişi ýaly ölüleri vesile etmeň delili diýilenok. Bu aýatyň tefsiri näme? Bu aýatda geçýän köýnekli wakan asly näme? Bu barada bir näçe tefsirler, düşünürüşler bar. Köp tefsirlerde gelýäni bu köýnek İbrahim peýgamberden galan köýnekdir. Haçanna İbrahim peýgamber aleyhisselam oda atylanna Allah Taala İbrahim peýgambere şol köýnegi geýdirýär. We ol köýnegiň jennetden gelen köýnekdigi aýdylýar. We ol köýnek musulman doganlar İbrahim peýgamberden soňra peýgamberlerden nesil geçip gelýär. We Yaqub aleyhisselam ol köýnegi Yusuf peýgambere berýär. Bagawi tefsirine gelişi ýaly haçanna Yusuf peýgamber doganlaryny kakasy Yaqubyň ýanyna uratjak bolup durka Cebrail perişte gelýär. ففي هذا الوقت جاء جبريل عليه السلام إلى يوسف عليه السلام وقال أرسل ذلك القميص فإن فيه ريح الجنة لا يقع على سقيم ولا مبتلا إلا عفية
فدفع يوسف ذلك القميص إلى إخوته وقال ألقوه على وجه أبي يأتي بصيرا. Cebrail perişte Yusuf aleyhisselamın yanına gelip şol köynökü kakana uğrat. Çünkü ol köynökte cennetin iyisi bardır. Haçanna ol köynök hassa dertli kişe deyse ol kişi kovlaşar diye. Yani musulman doğanlar ol köynök cennetten gelen üçün dünyadaki kesellere derman hükmünde bolya. Ve Yusuf aleyhisselam köynökü doğanlarına beriye ve kakamın yüzüne koyun gözleri açılır diye. Neticede musulman doğanlar bu ayetin tefsiri barada köp tefsirlerde gelen düşünürüşün birem şu aydıp geçenimizdir. Bu ayetin tefsirine bid'atçı sopların ona sürüyen vesilesinin ve harpam yok. Onsoğan bu vaka Yusuf ve Yakup peygamberin mucizasıdır. Yani adetten daşarı yağdaydır. Her gözü körün gözüne köynök koyulmağı bilen gözü açılmaya. Bu ayette geçen köynöklü vaka Yusuf ve Yakup peygamberlere mahsus bolan yağdaydır. Ve olara Allah Teala'nın beren mucizasıdır. Emma qıynasak da bid'atçılar halkın önüne geçip özüne ahun deyip ıgtıvarlı tefsirlerin hiçbirine yok zadi arqyn halka gurrun verip bilýärler. Öz düşünjesini doğrulacak bolup Allah Teala'nın ayetlerini yanlış düşünürýärler. Allah Teala'nın ayetlerini tahrif edýärler. Yani ayetin doğru manysını bozýarlar. Bir yanlış düşünjeni aklajak bolup başka yanlışa düşýärler. Kur'an-ı Kerimde ayetlerde yok zady bar ýaladip gurlap özlerem azaşýarlar. Bulan sözüne inanıp ýören bilmeýän adamlara azaşdyrýarlar. Allah Teala bu doğanlarımıza tawhide doğru düşünmek ve selef-i salihinin yoluna gelmek nisip etsin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.